Gepleyer Azatlyk Radiosyň. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 15-nji sentýabry hepdeniň anyny efirde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Londonyň polisiýasy 15-nji sentýabrda metroda dürän ýangyny we habar berilýän partlamany terrorçylykly akt hökmünde derňeýänligini aýtdy. Britaniýanyň mediasy Londonyň metrosynyň günorta gün basarynda otluda ak renkli gapyryzyň patlanlygyny habar berdi. Polisiýa Londonyň metrosynyň Wimbledon liniýasynda bolan bu waka babatynda çäre görýänligini aýtdy. Şaýatlaryň biri özüniň Parsons Green stansiýasynda otluda bolan wagtynda şugully ses eşitip indiki wagonda ýangynyn döränligini Reuters agentligine görüň berdi. Ilkinji maglumatlarda köp yaralananlaryň bolandygy, şol sanda ýüzüniň ýanmagyndan ejir çeken adamlaryň bardygy aýdyldy. Şeýle-de Reuters şaýada salgylanyp Parsons Green stansiýasynda ýolagçylaryň basawastlygynda yaralanan adamlaryň bolandygyny habar berdi. Yaralananlara kömek etmek üçin baran tiýiz kömek we hoply ýagdaýlarda tiýiz hereket ediji gulluklarym işleýän ýerine ýaragly polisiýa gözekçilik etdi. Londonyň transport resmiýetleri partlama barada habarlaryň peýda bolmagynyň ýa-ni metronyň birnäçe stansiýalarynyň arasynda otly hereketiniň togtadylandygyny eglan etdi. Birleşen Ştatlar Hytaý we Orsiýada 15-nji sentýabrda Ýaponiýa tarap ikinji ballistik raketasyny atan Demirgazyk Koreýany saklamak üçin göne herekete çagyrdy. Hytaý Demirgazyk Koreýanyň newi tüpçünçiliginiň uly bölegini amalaşdyrýar. Orsiýat Demirgazyk Koreýanyň mejburi zähmet güýjüniň iň uly iş bilen üpçün edijisidir. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson öz beýanatynda belleýär. Hytaý we Orsiýat bu paýhasyz raketa atyşyga öz tarapyndan göne hereket etmek arkaly çydamsızlyk görkezmeli diýilip Tillersonyň beýanatynda aýdylýar. Munyň bilen bir wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşi Pxenýanyň soňky raketa synagy boýunça adatdan daşary maslahatyny çağırdy. Birleşen Ştatlaryň we Günorta Koreýanyň resmiýetleri Pxenýanyň soňky raketasynyň Birleşen Ştatlaryň Ýuwaş okeandaky territoriýasy Guam'a ýetmänligini, Birleşen Ştatlaryň territoriýasyna wöküm salmanlygyny we Ýaponiýanyň Demirgazyk Hokkaido adasynyň üstünden geçip Ýuwaş okeanda suwa gaçanlygyny aýdýarlar. Sewulyň gorunmak ministrligi raketanyň 3700 kilometr uzaklyga uçup Demirgazyk Koreýanyň ozalky raketalaryndan ortaça hasapdan beýikligi we uzunlygy 770 kilometr çemesi artyk geçenligini aýtdy. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew Türkmenistanyň prezidentiniň çakylygy boýunça 17-nji sentýabrda Türkmenistana sapar eder diýip özbek mediasy habar berdi. Mirziýoýewiň Aşgabatda ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň açylyş dawrasyna gatnaşjakdygy, şeýle-de beýleki ýurtlaryň liderleri bilen duşuşjakdygy maglumat aýdylýar. Özbekistanyň mediasynyň habar bermegine görä 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriljek ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynda 189 sany özbek sportsmeni çykyş eder. Ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi web saýtynyň maglumatyna görä 21 sport görnüşi boýunça geçiriljek bäsleşikleri 62 ýurduň 4066 sportsmeni gatnaşar. Amnesty International guramasy Birmanyň howpsuzlyk güýçleriniň Rohingya musulmanlarynyň onlar çoğuwasyny ýygyderli oda bermeginiň we jazalandyrjy toparlaryň hüjüm etmeginiň subutnamalaryny toplandygyny aýdýar. Adam hukuklaryny goraýjy topar bu ýagdaý etnik arasalyş diýip adlandyrýar. Bu subutnamalar ret ederlikli däl diýip Amnesty International guramasynyň krizisler boýunça jogapkar müdiri Tirana Hasan Birmadaky humanitar krizis barada eden çykyşynda aýtdy. Amnesty International guramasy subutnamalaryň ýangynlary hasaba almak boýunça analiz maglumatlaryny, satelit ýazgylaryny, ýerden düşürilen suratlary we videolary, şeýle-de Birmada hem goňşy Bangladeşde onlar çadım bilen geçirilen söhbetdeşlikleri öz içine alýanlygyny aýdýar. Birleşen Milletler Guramasy 25-nji awgustda Rohingya söwüşçüleriniň Birmanyň serket geçirgesine eden sadlaşykly hüjümünden soň 400.000 çemesi Rohingya musulmanyň Bangladeşe gaçyp çykanlygyny aýdýar. Birmanyň harbiýleri owalaryň oda berilmeginde Rohingya söwüşçülerini aýplaýarlar. Moskwada Türkmenistanly biznesmeniň 55.000 Amerikan dollary ogurlandy diýip Orsiýat mediasy habar berýär. Orsiýatyň REN TV telekanalynyň İçeri işler ministrliginiň baş idarasynyň metbuat gullugyna salgylanyp habar bermegine görä, Türkmenistanly adamyň Orsiýatyň paýtagtyna şertnama baglaşmak üçin baranlygy habar berilýär. Aýdylmagyna görä biznesmen sergide bolan wagtynda öz ýanyndaky uly mukdarly puluň ýitirim bolanlygyny bilip galypdyr. Bu hadise boýunça barlyk geçirilýär daş töwerege kanun goraýjy işgärler
habarlar gözökçülük edýärler diýip Orsiýetiň telewizionyasy habar berýär. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabat 2017 turgunlary bökdönüşsiz internet bilen üpçünediler. Şu maglumat bilen habarlar gündöligimizi dowam etdirýäris. Dünýädäki iň aşa, gymmat we haýal işleýän internet bardyg aýdylýan Türkmenistan şu hepdäň aýagyna başlanmaly we söwüş sunugaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň mehmanlaryny we gatnaşyjylaryny ýokary hilli internet hyzmatlary bilen üpçün etjekdigini ma'lum etdi. Türkmen mediasynyň maglumatlaryna görä, Aşgabat 2017 oýunlarynyň dowamyna ara gatnaşyk we telekommunikasiýa hyzmatlaryny oýunlaryň resmi hyzmatdaşy Türkmen Telekom döwlet elektr ara gatnaşyk kompaniýasy üpçün eder. İnternet bilen birlikde oýunlaryň geçjek ýerlerine telefon ara gatnaşygynyň, öýjükli ara gatnaşyk ulgamynyň hyzmatlaryny Wi-Fi hödürlemek üçin zerur bolan enzamlar da oturdulupdyr. Ýokarda hem bellek geçişimiz ýaly Türkmenistanyny dünýädäki iň gymmat we haýal işleýän internet hyzmatlary bolmak bilen birlikde ol türkmen häkimetleri tarapyndan bir gözegçilikde saklanýar. Ýurtda garaşsyz habar serişdeleriniň şol sanyny Adatlyk radiosynyň web saýtlary bilen birlikde Facebook, WhatsApp, WhatsApp, Viber ýaly sosial ulgamlary da petikli bolmagyny galýar. Gal berse de serhetsiz repertuarlar guramasy ýurtda media adatlygynyň we erkin sözüň bir çäklendirilýändigine ünsü çekip prezident Gurbanuly Berdimuhammedowy internetiň ganym duşmany diýip häsiýetlendirdi. Emma bölün yerli latdan tapawutlukda oýunlara gelýän turgunlar we mehmanlar üçin internet hyzmatlarynyň hiç hili çäklendirmesiz dol üpçün edilýändigine çalym edýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Aşgabat 2017 oýunlaryna gelýän turgunlaryň eýýäm özleriniň Facebook sahypalaryna degişli ýazgylary ýerleşdirip başlandygyny ünsü çekýär. Bu aralykda paýtagtda MTS Türkmenistan mobil ara gatnaşyk kärhanasynyň 17-nji mikroraýonunyň baş edarasynyň kompaniýasynyň at ýazgysy aýryldy. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri munyň ara gatnaşyk operatorlarynyň ýurtda iş alyp barmak boýunça lisenziýasynyň möhletiniň tamamlanmagy bilen baglylygyny aýdýarlar. Emma MTS Türkmenistan kärhanasynyň Aşgabatdaky edarasy bu soňky özgörüşlikler bilen baglylykda nähilidir bir maglumat bermekden saklandy. Ýatlasak, mundan öň Rus kompaniýasynyň türkmen häkimetleri bilen ýurtda iş alyp barmagynyň şertleri boýunça gepleşikleri dowam etdirýändigi habar berilipdi. Şol pursat türkmen tarapynyň Aýnazar atly täze mobil ara gatnaşyk operatorynyň MTS Türkmenistanyň infrastrukturasynyň peýdalanmagyna ruhsat bermegi barada ılalaşyk teklip edýändigi aýdylypdy. Emma bu gepleşikleriň nähili netije bilen uturandygy barada häzirlikçe hiç bir tasdiklanan maglumat ýok. Şeýle de türkmen häkimetleri MTS'iň ýurtda alyp barýan işini resmi taýdan bes edýändigi ýa-da etmeýändigi barada henide çenli resmi beýanet bilen çykyr etmeýän gelýärler. Ýatladyk geçsek MTS kärhanasynyň mundan uzally Türkmenistanda lisenziýasynyň möhleti uzuldurman togtadylypdy. MTS 2010-njy ýylyň dekabryna Türkmenistanyň ara gatnaşyk bazarlaryna ilaty mobil hyzmatlary bilen üpçün etmek boýunça 2005-nji ýyldan bäri amala aşyran işini durdudy. Şol pursat MTS bilen hyzmatdaşlygyny beseden Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrligi öz kararyny MTS bilen şertnamanyň möhletiniň dolmagy bilen düşündiripdi. Mundan soň, ýagny 2012-nji ýylyň iýulunda MTS özlerini Türkmenistanda işlemek üçin lisenziýa berilendigini aýtdy. Şonda MTS'iň Türkmenistanyň lisenziýasynyň togtadylmagy bilen bagly iki tarapyň kanuny şikayetlerini hem ýatyrylandygy ma'lum edilipdi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar.
Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepliyer Azatlyk Radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Ýapyk binalarda Voice sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna gatnaşmak üçin Aşgabatda barýan 100-den gowrak Hindistanly sportsmen Delhi'nin halkara aeroportundan uçup bilmedi. Hindistanyň habar beriş çeşmeleriniň maglumatlaryna görä 106 sportsmeniň çarşamba güni uçara goý berilmänligine olara Hindistanyň sport ministrligi tarapyndan ýörüýti ruhsatyň berilmänligi sebäp bolupdyr. Ma'lum bolşuna görä uçara goý berilmedik hindi sportsmenleri Aşgabatdaky oýunlara görüş, sambo, jiu-jitsu, sport tanslary, milli görüş ýaly bäsleşiklere gatnaşmalydy. Bu sport görnüşleri bolsa Hindistanyň Olimpiya Asosiasiýasy tarapyndan ikrar edilmeýär. Şunuň bilen baglylykda 106 sportsmeniň Aşgabatyň Aziýa oýunlaryna gatnaşmak üçin ruhsat alyp bilmänligi we Türkmenistana gitmänligi habar berildi. 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna jemi 230 Hindistanly sportsmeniň gatnaşjakdygy aýdylypdy. Hindistanyň sport ministrligi ýurdun sportsmenleriniň Aşgabatdaky Aziýa oýunlaryna gatnaşmagynyň mümkinçilikleri barada Azatlyk radiosynyň beren sowalyna jogap bermekden saklandy. Şol bıraktıda Hindistanyň komandasy üçin ruhsat taýýarlamak işine başlananlygy barada maglumatlar 14-nji sentýabrda peýda boldy. Emma Hindistanly sportsmenleriň ruhsaty taýýarlanýança olaryň ýaraşlary ýetişip-ýetişmezligi açyk mesele bolmagynda galýar. Ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň programmasyna jemi 21 sport görnüşi boýunça şol sanda kuşt, futsal, tenis, muay thai, sambo görüş, jiu-jitsu, bowling, atly sport, tigirli sport, yeňil we agyr atletika boýunça ýaraşlar girýär. Şol sport görnüşleriniň azyndan 13-si Olimpiya sport görnüşi hökmünde ikrar edilmeýär. Şeýle-de 2005-nji ýyldan bäri geçirilýän ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça Aziýa oýunlary sportsmenlere başga iri halkara bäsleşliklerine gatnaşmak üçin kwalifikasiýa bermeýär we olaryň reytingine täsir ýetirmeýär. Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynyň guramaçylary başda 6000 çemesi sportsmeniň ýarışlara gatnaşjakdygyny eglan edipdi. Emma oýunlaryň resmi websaytynda çap edilen maglumatda Aziýa we Okeaniýa territoriýalarynyň 62 ýurdundan 4066 sportsmeniň gatnaşjakdygy aýdylýar. Türkmenistanyň häkimetleri sport ýarışynyň daşary ýurtly mehmanlaryny Türkmenistanlylar bilen tötänden duşmakdan üzgünleşdirmek üçin öňgörüli edilmedik çäreleri amala aşyrýarlar. Türkmenistanyň ilaty üçin Aziýa oýunlary hakyky synaga öwrüldi. Türkmenistanyň öz döwlet garaşdyrlygyny eglan edilýäri iň agyr ykdysady krizisy başdan geçirýän döwründe türkmen häkimetleri bu onçakly uly bolmadyk sport şäheretine dürli çaklamalara görä 10 we 15 milliard Amerikan dollary möçberinde pul sarp edipdir. Deňeşdirme üçin Braziliýanyň Rio de Janeiro şäherinde geçirilen soňky Tomusk Olimpiýa oýunlaryna 4,16 milliard dollar möçberinde pul harçlandy. Bellemeli Aşgabatda barıp bilmedik daşary ýurtlaryň sanawy Olimpiya sport görnüşleri bolmadyk ýarışlara gatnaşmak üçin Türkmenistana gidip bilmedik Hindistanly sportsmenler bilen çäklenilmeýär. Azatlyk radiosyna ma'lum bolşuna görä Türkmenistanyň häkimetleri günbataryň awrely habar beriş derişleriniň adyndan ikisiniň jurnalistlerine Aşgabatda barmaga ruhsat bermändir. Ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň guramaçylary öň berilen akkreditasiýalaryň ýatyrylmagynyň sebäbini bu habar beriş derişleri tarapyndan gyzyklanmanyň aşy ýokary derejesi bilen düşündiripdir. Öz sewitimizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan anyrwan. Aşgabatda ýapyk günalarda söwüş sungaty boýunça geçirilýän 5-nji Aziýa oýunlary bilen baglykda girilen çäklendirmeler paýtagtdaky awtomobil eýelerini awtodrolga çalışmalary sebäpli goşmaça çykdajylary alyp gelse, öz awtologlaryny adam daşap gazanç edýän onlar çyraýaty işsiz gazançsyz goýdy. Odal Aziýa oýunlarynyň golaýlamagy bilen öz maşinalaryny hususy taksir edip bolanjak adamlara patent bermän başladylar.
Bu olaryň işini goýmagyna getirýär. Sebäbi ýol gödekçilik polisiýasy hususy taksiler saklap patentsizligini bilse, awtolog eýesini sürüjülük şahadatnamasyndan mahrum edýär diýip Aşgabatly taksiçilaryň biri Adatlyk radiosyna aýtdy. Emma ady ýönlerdiňe patentsiz taksiçiler däl, eýsem odal patent alan taksi eýlerini hem awtologlary regionlarda hasaba alynan bolsa işden we gadançdan kesdi. Sebäbi olaryň Aşgabada girip işlemeklerini gadagan etdiler diýip hususy taksiçilaryň ýene bir Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň regionlaryna işsizligiň derejesi has uly bolan soň awtolog bar adamlaryň köpüsi öz maşynyna gadanç edip maşgalasyny eklemäge çalışýar. Ýöne ady ýönler sebäpli giýrilen çäklendirmeler diňe hususy taksiçiler gadançdan kesmek bilen çäklenmän eýsem Aşgabatdaky awtodrolgolar ulanýan. Ýagny ol ýerde maşyn goýan adamlar hem goşmaça ziýana goýdy. Aşgabatda Olimpiýa şäherçesiniň goraýynda ýerleşýän Mir mikroraýonlar toplumynyň ýaşaýjylarynyň aýtmaklaryna görä, olar awtodrolgo üçin her aýyň başynda 40 manat töleýärler. Emma olar bu tölegi edenlerinden soň ady ýönler sebäpli ol awtodrolgany boşatmaly we başga ýer tapmaly hem ýene 40 manat tölegi etmeli boldular. Meniň birinji kowlan ýerim Miriki Drop 1 bilen Miriki Drop 2-niň arasynda Nesimiň ýadygärliginiň günörtü tarapynda ýerleşýär. Bu ortasy 500 maşinlik awtodrolgo diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly awtolog eýleriniň biri aýtdy. Onun ikinci kowlan ýeri 55-nji mektep bilen 52-nji mektebiň aralygynda odal stadionuň ýerine gurulan awtodrolgo bolýar. Bu ýerde bile maşyn goýmagy 6-njy sentýabrda urusat berdiler we ýene tutuş bir aý üçin 40 manat tölemeli boldyk. Emma 2 günden aýyň 8-ine bu ýerden hem telefon edip maşynlaryňyzy gyssagly aýryň diýdiler diýip maşyna ýetaýtdy. Awtodrolgo işgärleriniň düşündirmegine görä, bu ýere ady oýunlar açylanyny salyut, feýerwerk atýan tehnikalar getiriljek we şol ýerden asmana salyut atyljak. Emma awtolog eýleri birinji awtodrolgoda hem ikinji awtodrolgoda hem bir aý üçin öňünden tölen 40 manatlaryny ýerine alyp bilmeýärler. Olary görörs, belki inni kaýlarda maşynyny mut goýarsyň beýleki diýip jogap berýärler. İki yerden kowlan maşyn eýeleri awtomobillerini häzir Mir 4 mikroraýonynyň günnögörüni, täze salynan Mir 8 mikroraýonynyň demir gadygyny ortasy 10.000 maşyna niýetlenip gurulan awtodrolgoda goýdular we bu ýerde hem öňünden bir aý üçin 40 manat tölek etdiler diýip Adatlygyň seçmesi habar berdi. Şeýle dol adamlaryň köpüsiniň maşynlarynyň akkumulýatorlaryny söküp alyp gaýdanlyklaryny sebäbi häzirki gadaganlyklar bilen barur entek awtolog ulan boljak därligini aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, ady oýunlar sebäpli 2 awtodrolgodan kowlan we maşyn goýmak üçin 3-nji gezek tölek etmäge mejbur edilen adamlaryň sany 2000-den geçýär. Gepleýär Adatlyk radiosi. Gadyrly dinleyijiler, Adatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşdirip, şeýle de Adatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Adatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Daşary ýurtlardaky türkmen studentler pul kynçylygyna çözgü soraýarlar. Türkmenistanyna dowam edýän agyr ykdysady ýagdaý sebäpli ýurtda bank ulgamyna girdilen çäklendirmeleriň fonuna daşary ýurtlarda okuyan studentlere pul ýermek kynçylyklary dowam edýär. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap Adatlyk radiosyna ýüz tutun Moskwada okuyan bir türkmen studentiniň aýtmagyna görä, on täze okuw ýyly üçin 16-njy sentýabr çenini tölemeli. $2000 meşöründäki okuw tölegini amala aşyrmaga Türkmenistanyňky çäklendirmeler bökdönçlük törediýär. Moskwada okuyan studentiň maşgalasy oňa Türkmenistanyna pul aýlanşygyna girdilen çäklendirmeler we Western Union ulgamyndaky bökdönçlükler sebäpli şu wada çenini gerek bolan puluny iýermeň höttesinden gelip bilmändir. Daşary ýurtda okuyan studente Türkmenistanyň pul berjek bolsaň
birinci derejeden hosarlarından biri hökman döwlet işinde işleyen bolmaly. Ondan soň prosedura göre pul şol adamyň bank kartyna geçirilen we şeýle de aýlyk hökümine alınan bolmaly. Düzgüne göre aýlygyny alman şol puly iýermek bolanok. Döwlet işinde işleyen adam diňe alýan aýlygynyň möçberi ýaly puly berip bilýär daşary ýurda. Adatda naşar ýagdaý bolaýanda da alýan aýlygynyň mukdaryndan bir manadan artykmaç puly bermek bolanok diýilýär. Men täze okuw ýyly üçin 16 sentýabr içinde tölemeli pulumyň mukdary $2000. Maşgalam malyny baryny tatyp ondan mundan kard alyp şol puly jemläp iýerjek bolsa, şol bir ilat gasabyna durýan, döwletde işleýän öz maşgalandan bolan bir hosaryň aýlygyny alandan soň şoň aýlygynyň mukdary ýaly puly berip bilersiňiz. Bolmasa bolanok diýipdirler bankda. Döwletde işleýän bir hosar tapyp şoň üstünden iýerjek bolsalar, bu gezek ogolky we häzirki ilat gasabyna durýan o aradaky hatlar, ýagny propiskalar bilen bir topar resmi nama ýaşaýan öýüniň we mal garalarynyň suratlaryny getirdiýipdirler. Bankdakylaryň talap edýän zatlaryny getirýänçän aýlar, günler geçip gidýär diýip Moskwada okuyan türkmen student sözleriniň üstüne ýetirýär. Bu temada Azatlyk Radiosu bilen gurrundaş bolan Türkiýedäki türkmen zähmet migrantlarynyň maýa bolsa, daşary ýurtlarda çağalaryny okudýan öz tanış bilişleriniň Türkmenistanyna Western Union nowatyna başdan geçirýän ýagdaýlaryny şeýle gurrun berýär. Çağaňa sen okunyň pulunu ýatyryp bilen ok. Western Union'a gidip hiç kimen pul goýberip bilmeýär. Diňe dogany goýberip bilýär, ejet hakasy goýberip bilýär. Bolany. Şoň ýaly kyn bar. Ha indi şuň indi o ýomar bir oçur diýe. Iň soňunda da geçen saparady okumasyn diýdim diýe. Başymda aýlanyp gitdi. Ne şuň gitip geldim diýe. Maýanyň aýtmagyna görä, Türkmenistandan daşary ýurtlara pul bermek üçin Western Union hyzmatyndan daşaryn bir resmi tilsim ýa-da prosedura ýok. Daşary ýurtlarda okuyan studentlere iýerilýän pullary şoň üçin hem Istanbula gatnaýan kommersantlara tapşyrmaly bolýarlar. Maýanyň sözlerine görä, ondan soň kommersantlaryň tölegli getirip berýän puluny Türkiýeden islendik ýurda Western Union bilen iýermek aňsat bolýar. Maýa Türkiýe pul ekitip getirýän araçylaryň üstü bilen başga ýurtlara pul bermek bolsa, Türkmenistandaky enatalara we şoň ýalyda hut studentleriň özüne gaty gymmada düşýändigini belleýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepliyar Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Siriya boýunça Kazakstanyň Astana şäherinde barýan parahatçylyk gepleşiklerine howandarlyk edýän 3 ýurdun wekilleri bu ýurtda 6 aýlap atışyklar toktatylmaly edilen zonalar barada alaşandyklaryny aýdýarlar. Orsiýetiň Türkiýanyň we Iranyň wekilleriniň 15-nji sentýabrda birlikde çykarylan beýannamada aýtmaklaryna görä, zonalar Damaskyň demir gazagynda ýerleşýän Günnogor gowtany, şeýle hem Idlib, Homs, Latakiya, Aleppo we Hama vilayetlerini doğruluğuna ya da bölüklüğün öz içine alýar. Beýannamada 6 ay möhletin geljekde uzaldyjagdygy aýdylýar. Alalaşyk barada habar Türkiýanyň resmi Anadolu habar gullugy, Orsiýetiň Iranyň we Türkiýanyň Siriýanyň Demirgazyk vilayeti Idlibdäki 4-nji zonanyň araçaklar baradaky oňuşmazlyk meselesini çözendiklerini bildirenden soňra aglan edildi. Habarda Idlibdäki zonada haýsy güýçleriň ýerleşdirilmegi babatda wekilleriň ýene-de pikir alşmalydygy aýdylýar. Bu zona Siriýanyň gozgulaňçy yaranlygy kontrollyk edýär. Bu yaranlygy hem ýol başçylyk edýän ozal El-Kaidanyň düzümine bolan Al-Nusra Fronti. Türkiýede hökümetiň tarapdary hesaplanýan Ýeni Şafak gaziýeti 15-nji sentýabrda çeşmesi berilmedik bir habarda 3 ýurdun Idlibi 3 regiona bölmegi planlaşdyrandygyny ýazdy. Gaziýetiň aýtmagyna görä planna regionyň Türkiýe bilen serhetdeş Demirgazyk Gulmatar bölегine Türk güýçleri bilen Erkin Siriýa goşunynyň düzümindäki aram opozisiýon sewçileriň patrollyk etmegi göz tutulýar. İran bilen Siriýanyň ýaragly güýçleri Günorta Günnogorda ýerleşdirilýär. Orsiýetiň güýçleri hem iki regionyň aralygynda bolar.
Siriya boýunça Astanada barýan gepleşiklere Orsiýa, Türkiýe we İran howandarlyk edýärler. Bu gepleşik Birleşen Milletler Guramatynyň ýol başçylygyna Jenewada barýan gepleşiklerden aýry. Üç ýurdun maý aýyna gol çekişen memorandumuna atyjyklary toktatmak üçin 4 zonanyň döredilmegi boýunça çağırış edilipdi. Orsiýa bularyň üçüsiniň döredilmegine razylyk berdi. Bularda sewişijileriň arasynda gadaply hereketler kesildi. Ýöne 4-nji zonanyň araçaklary hakdaky pikir tafawutlary 4 zonanyň hemmesini döretmek meselesini kıyınlaştırdy. Netijede resmi elalaşga gol çekilmän galdy. Birleşik Ştatlaryň Döwlet Departamenti Washingtonyň Iranyň Astana prosesine kepillendirjek bundan gatnaşmagyna şüpheli garaýandygyny aýdýar. Iranyň güýçleriniň atyjyklaryň toktatylmagyna gödegçek bundan yerleşdirilmegine çağırylmagy Amerikany aladalandyrýar. Amerikan hökümeti Iranyň Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asady goldamagy konflikti yaramaldaşdyryp Siriýanyň adaty ilatynyň çekýän ezir azabyny artdyrdy diýer. Siriýanyň opozisiýon sewçileriniň käbiri hem İran güýçlerine atyjyklaryň toktatylmagyna gödegçilik roluny bermek baradäki pikiri reddedip olar bitarap güýçler däl diýerler. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi programmamız. Men Şaýmyrdan oğlum Radi Kabuldan. Ma'lum bolşýaly Türkmenistanda 5-nji Aziýa oýunlaryny geçirmek boýunça taýinlik görülýär. Aziýa oýunlarynyň ýarşyna Awganistandan sportyň durly görünüşi boýunça 200-den gurrak turgun gatnaşýar. Aziýa oýunlarynda ýeňiş gazanan sportçynyň $10,000 pul bayragy bilen selaglanjakdygyny Awgan hökümeti eglan etdi. Awganistanyň prezident idarasynyň medbugat wekili Şah Husayn Murtazawiň aýtmagyna görä, prezident gany sportçylar bilen olar Türkmenistana ugramagynyň öň duşuşdy. 5-nji Aziýa oýunlarynyň ýarşynda altyn medal gazanan turgunyň $10,000 pul, kümüş medal alanyň $5,000 pul we bürünç medal iýelen turgunyň bolsa $2,500 pul bayragy bilen selaglanjakdygyny prezident gany sportçylara aýtdy diýip Murtazawi belledi. ورزشکاران دیدار داشت ترکمنستان اشتراک کنه رئیس جمهور حکم اعطای جوایز نقدی را صادر کردند. Awganistanyň Milli Olimpiya Komitetiniň wekili Münewwer Şahzadyň aýdysynça Awganistanyň 200-den gurrak turgun 5-nji Aziýa oýunlaryna gatnaşýar. Awganistanly turgunlar şonuň üçin Aşgabatda bardy. Olar sportyň 16 ogry boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynda bäsleşer. Turgunlarymyzyň bu halkara ýarşynda üstünlik gazanjakdygyna umyt baglaýar diýip Şahzat aýtdy. Asiýaý lobidi Awganistan saxanta dostow lobgary Türkmenistan pardosu rüştos numan. Awgan türkmenleriniň ýaşlary sportyň durly ogurlary bilen meşgullanýar. Ýöne Awgan türkmenleriniň sportçy ýaşlarynyň 5-nji Aziýa oýunlaryna gatnaşjak turgun göze ilmeýär. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynda Magtymly Prag adyndaky ýokary okuw jaýynyň jogapkary Hafizullanyň aýdyşyna garanda Awgan türkmenleriniň arasynda sport bilen gyzyklanýan ýaşlaryň sany ören köp. Anhoy etrafında Magtymly Prag adynda türkmen ýaşlarynyň sport boýunça ýürüýte komandasy bar. Awganistanyň 215 turgun Türkmenistanda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryna gatnaşýar. Emma olaryň arasynda ýekeje türkmen turgunem ýok diýip Hafizullah öz nägeliligini bildirdi. Türkmenistanda 5-nji Aziýa Olimpiyada 215 kişi Awganistan boýunça iştirak eden. Türkmenlerden resmi gatnaşyp giden ýok. Türkmenlerde sportçy ama bilmedim näme üçin ýa dawat etýänler gözüme çykmadymy? Biz öňüşine wekillerimize aýtdyk, olar aýtdy bu bir resmi jahan boýunça olimpik ma her kişi gidebilsem, ba kişiler gidebiler diýipler düşündirdiler-de. Türkmen ýaşlarynyň voleybol toparynyň başlygy Muhammed Şerif türkmen sportçylaryna daşary ýurt ýarşlaryna gatnaşmaga mümkinçilik berilmeýär. Türkmen ýaşlary üçin bu ugurda kynçylyk döredilýär diýip Muhammed Şerif beýrendi. Ol şolaşyk Türkmenistanda däl, ol şolaşyk bilen öz elimizden, özlemizden Awganistanyň kynçylygy bol. Abdulbasir Palwan guşakly güreş boýunça Awganistanda 2-nji ýeri iýeläpdir. Şoňa garamazdan ol hem Türkmenistana gidip bilmändir. Awganistanda 2-nji bolan men özüm. Akitmediler. Türkmen kowmlaryň ýok, Awgan paştyn ola gitdi, Türkmen kowmlaryň biriň ýok. Türkiýe bir kutup geldim. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.